Ýöne galkynyp, keýp edip, gözüň ýaşy gözüň ýaşy bolmasa, bagryň ýaşy kalbyň ýaşyny döküp gönenip durma. Eýäň yşkynda, eýäň mähebbetinde Allah Tagalaň nurunyň, rahmatynyň eteginde. Kâne raculun yeci'una yagtabul imamel kesâi ve yetekellemu fih, fekuntu enhâhu femâ kâne yenzecir. Bir wagtda Ymam Agzam Ebu Hanife mezhepbaşymyzyň şägirdiniň döwürlerinde Ymam Agzamyň şägirtleriniň döwründe bir gaty bir çuňňur alym adam geçipdir. Ony ahun-mollalar ýa edebiýaty arap okyýarlar, adyny eşidýändirler. Oňa Ymam Kesaýy diýýärler. Beter şu araplaryň dilinde müselletmişdir. Ymam Kesaýy. Bir adam mydam şony ýamanlap, şoň yzyndan gyýbat etýänmiş. Indi hala ba wagtynda hala aýrylandan soňra. Mydam ba-da, hemme zaman bir-da. Zamanyň adamlary-da şo gowy biderek bolup gidişi ýaňa baryp Ymam Agzamyň şägirtleriniň döwründe Lal gelip Ymam Kesäýini ýamanlap yzyndan gyýbat etýämişjik. Oňa muňa adamlar aýtýamyşdyk, Eý, nätdiripbäň, alym adamyň yzyndan kepläp ýörüp diýip. Ol hiç gulak asmaýarmyşdyk. Aý, şuny görýäňizmi diýip. Fejaani ba'de eýýam fekale ýa Eba Ja'fer, ra'aýtul imamel Kesäýi rahimehullahu teala fi'n-newm ebyadal wejh, fekultu ma fealallahu teala bike ýa Ebel Hasan, kale gafara li bil Kur'anil Kerim. Onşo mydam otursa, Ymam Kesaýyny agzap ýamanlap duran, mydam şoň yzyndan gybat edip duran, bir gün şu dostlarynyň arasyna, oturyş ýerleriniň arasyna gelende, Men-ä öten agşam Ymam Kesaýyny düýşümde gördüm diýipdir. Oňam oňa aýtdym, Allahy Züljelal saňa näme hökm etdi? O-da aýtdy, Kurany Kerim kän okap, kän okudansam, Kurany Kerime amal edensem, Allah köklediginden Kurany Kerimiň ulumy Kurana girensem, Hudaý Kuranyň hormatyna meni magfyret etdi diýipdir. Illa enni ra'aýtun Nebiyye sallallahu aleýhi we sellem fekale li entel kisaýi fekultu na'am ýa Rasulallah kale ikra kultu we ma akra ýa Rasulallah kale sallallahu aleýhi we sellem ikra wes-saffati saffa Oňam şu diýşimde Ymam Kesaýy aýtdy, şu alym adam meni Pygamberimiziň mübärek huzuryna eltdile diýipdir. Aleýhissalatu wesselam. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam men ýüzümi gözledi, Kesaýy senmi diýdi. Men aýtdym, hawa ýa Resulallah diýdim. Onda Kurany Kerimden birniçe aýat okaý, men eşitjek, diňlejek diýdi. Ýa Rasulallah, nireden oky diýseň okaýaýyn diýdim. Onda mübärek Wes-saffati saffa şuň manasyny siziň huzuryňyzda aýdylypdy, Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, şoň deslabyndan okaýaga diýipdir. Fekara'tu. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wes-saffati saffa. Fezzajirati zajra. Fettaliyati zikra. Inne ilahekum lewahid. Indi şu rowaýatda şu mübärek aýada ýetende, Fedarabe sallallahu aleýhi we sellem biýedihi şerife ketfi we kale leubahiyenne bikel melaikete gaden. Şu dört-bäş aýat okaýamda Nebi Ekrem aleýhisselam meň gerşime kakdy, Eý Kisäýi! Kyýamat gününde seň eliňden tutup perişdeleň arasynda, Ine meň ummatymda şu jyra adam bar-da diýip aýdaryn diýipdir. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam meň gelşime kakdy, Berekella diýdigi-de, meň gelşime kakdy we aýtdy, Kyýamat gününde mahşer meýdanynda öwwelin-ahyrynlar üýşen zamanynda perişdeleriň arasynda meň ummatymdan şu jüre adamlar bada diýip begenerin diýipdir. Galkynaryn, iftihar ederin sen ýaly ummatymdan bardygyma diýipdir. Ýaňky adam aýdypdyr, men şony öten agşam düýşümde gördüm diýip, hamana indi gybatdan, ýamanlamadan galdym diýdigi-de. Beherhal, Wessaffati saffa Nagat owadan manasy, tefsiri, Eý jemagat öwürläp-öwürläp, hem okap, hem mana aýdyp, hem okap, hem mana aýdyp, daňymyzy açarsak, elbetde biz muň gymmatyny eda etmedigimizdir. Keýp edip, gönenip-gönenip, ruhumyzy asmanlar bilen irtibatda goýup, okyp-okyp, eşidip-eşidip diňläp otyrýar. Ýöne bir mesele-i fykhy bar, ozaldan ýadymda bardy, hyzmatyňyza ýetireýin diýip, ine şuny dogry köp gelip dur, Wassaffatyň öz dogry manasy şu bolup otyr. Ozalda diňläp durňyz, gowjyk indi hawasyňyzy jem etseň diňläň sep barada. Allahy Züljelal, Ýaradan Eýämiz Wessaffati saffa sep tutýan bendeler menen ant içýän diýdi-de, şu mahal şaýat, meselem, şi il-günüň içinde, şi türkmen iliniň içinde gezip ýörenler şaýat görmedik bolsun bir topary. Haja gidenler görendir. Allahy Züljelal hemmäňize kabul haj nesip etsin. Şu mahal Mekgeýi Mükerreme, Medineýi Münewwerede hajy türkmen doganlarymyz görýändir, bir toparlar sefe namaza duranlarynda aýaklaryny açyp durýarlar. Şondan aýdaýyn diýip ýadymda bardy, Fykhy Hanafide näjele şuň hökmi diýip. Biz näme diýip beýdip durmaýas, olar näme diýip aýaklaryny açyp biri-birine ýapyşdyryp durýarlar. Emma biz dogruja durýas. Giňräkden Allah köplediginden inşallah açyklap aýdar. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Russu sufufakum we qaribu beýneha we hâzu bil a'nâk. Rawahul Imam Abu Dawud we Nesai. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Eý ummatym diýipdir. Sesiňiz ýabyşyp dursun biri-biriňize diýipdir. Russu sufufakum we qaribu beýneha. Sepde degdäň duruň, iki sepiň arasy-da ýakyn bolsun. Hamana bir sep şada dursa, bir sep on metr yzda bolmasyn, pytram-pytram durmasyn. We hadu bil a'naq. Boýunlar, gerşler deň bolsun. Biri öwräk, biri yzräk bolmasyn. Ýagny, sepiň ol kenaryndan, ol nahiýeden, ol gapdaldan gözläňde, şeýle sepi gözläňde, gursaklar hemmesi bir sämtde, bir redifde, dogruja, gönje bolsun diýdigi. Ine, Nebi Ekremiň aýdýan keşi, aleýhissalatu wessalam. Biz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, biraz sepde. Iki neferiň arasy açyk bolmasyn degip durmak, iki sefiň arasda mynasybet bilen bolmak we sefiň ol gapdalyndan gözläňde sep tutup duranlar şeýle gözläňde biriniň gursagy öwräk biriniň arkasy yzeňräk öw-yz bolmaly däl. Ine bula bir mübärek pygambaryň sözi. Ýene bir derman sözüni okaýaýyn. Kana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýe'ti nahiýete saf we ýusewwi beýne suduril kawmi we menakibehum. We ýekulu la tehtelifu fetehtelik kulubukum el hadis rawahu Ibn Huzeýme fi sahihihi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sahabalary, şägirtleri sep tutandan soňra, käwagtda şol sepiň kenaryna geçip gözleýärmiş, Haý, sen gursagyň bireme yzyňrak çek diýýärmiş. Sen bireme öwräk git diýýärmiş. Gursaklar we gerşler redif dursun diýýärmiş. Weýusewi beýne suduril kawm we menakibihim. Gursaklary we gerşleri gözleýärdi diýipdir. Esl şerigatda. Tamam mezahipde muňa gürrüň ýok. Esl deň bolmaly zat, şo gapdaldan gözläňde şol biri öw biri il bolmaly däl, dogruja durmaly. Ine şerigatyň aýdýan zady şi. Emma ol iki däne bir adam ştada dur, aýagyny uzatýa, oň aýagyna degip dursun diýip. Bir-de bir tarapdandan sol aýagyny uzatýa, oň aýagyna degip dursun diýip. Sahabalar muny edýänmişdikler, haçan namaz başlajak wagtynda bir aýaklaryny biri-birine degrip, oňam sepe durýanmişdikler. Şi Hanafi mezhepde Ymam Agzamyň we Ymam Agzam Ebu Hanifäň şägirtleriniň kesişi. Gowy diňläň. Namaz başlajak bolaňda sepi dogrulajak bolup biri-birine aýagyny degrip, ýene dogruja durulýanmyş. Ol sep dogrulamadan üçin. Neýinki namazyň içinde sen tamam biz hajydakak kän gördük. Namaza duly ikilenji rekede galyp dur, aýagyny zol oýnap dur-da şoň aýagy bilen köklejek bolup. Muň özden namazdan hawasyny pert etjek adam. Beherhal o mezhepler bilen işimiz ýok. Ýöne şuny aýtjak bolýan. Bir wagtda zereň syrap, sowatly syrap, ýa bir mahwaralardan, ýa bir bolar-bolmazdan eşdipde, goý bu türkmenler sünnet bitirmeýär ki aýaklaryny bir-birine degrenak diýipdi o kesine allanamaň. Çyn sünnet şýaň namaza durşuňyzda. Neňki aýaklary namazyň içinde şeýdip açyp degrip durmak. Hatda bir towar biz hajyda kak gördük. Arada bir mesele jaý bar. Bir nefere jaý bar, şony doldurjak bolup aýagyny mahul açyp otyr. O özüniň gelşiksizligi bar ahym, namazyň hormatyndan çykyp. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam arany dolduryň diýdi, aýagyňyzy açyp arany dolduryň diýdi-de, adam menen dolduryň diýdi. Sefi dogurlaň diýdi. Ine Ymam Agzamyň we Ymam Ebu Hanifäň şägirtleriniň aýtýan kefşi. Ol mezhepleri bardaň eşitdiriň diýdigimiz-däki, öz mezhebimizi özümiz gaýym durup, Ýöne ilmi suratynda hyzmatyňyza ýetirmek dar. Biz bir wagtda aýtsalar onda näme hadyslarda bar pygamberimiziň sahabalarynda bir-birine aýaklaryny degirýänmişdik diýse ol tekbir aýdylyp duka bir aýaklaryny degirýänmişdik sep dogry bolar ýaly. Indi elhamdülillah sep tutulyp ýa nahlar çekilip ýa hat keşi şo-da bolupdyr. Fakat ara arany boş goýmaly däl. Arany boş goýmaly däl. We iki sepiň arasy bir metr ýarym, bir metr 20, bir metr 25 sant goýulýar. Bir sep sežde edende biri-birine degip bir tykylyşyklyk, ezýetlik bolmar ýaly, dogry dagyk Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sünneti we Allahy Züljelalyn isleýäni-de şoda. Inşallah belkim açyk bolan bolsun aýdyşym.